Salam okuwçylar we sınıfın yapılmagyny öňüne almak üçin 5 tygyr okuwçylaryň sanawyna goşuldy. Fransiýanyň Muşe owasyna 5 tane tuwasygyr yerli mektebe okuwçylyga ýazyldy. Ýagny şeýle geň usul arkaly orta bilim okuwjaýynyň ýol başçylary okuwçy sanynyň ýetmeýänligi sebäpli geljek ýylky başlangyç sınıfy ýitirmek islemeýärler. Häzirki wagtda bu mektepde 5 sınıf bar. Eger çağalar wagtynda mektebe çenli ýaşly çağalaryň bary ýok 6synyň terbiýelenýänligi hasaba alsaň, onda bu ýyla mektepde okuwçy azlyk etjek. Şoň üçin mektep we yerli häkimiýetler öz bolşuny çözgüt tapdylar. Olar 5 tane ýaş tuwany ilmiki başlangyç sınıfa ýazyp, olar da mektebiň howlusyna daňyp goýdular. Mallaryň hemmesi de yerli fermerinki. Ol özüniň bilim alan mektebini ýapylmakdan goramagy kömek edýändigini az begenen ok diýilip habarlarda bellenilýär. Täzellikleriň ilkinji dinleýijisi bolmak üçin bize agza bolun. Habarlar, täsinlikler, wideolar hemmesi bir ýerde Türkmen portaly biziň bilen galym.